Hawa. Bizim üniversitemize gelen talepler dinle bir akademik taydan değil de cemiyetçilik ve meden taydan kem bay bir gurşovdan peydalanıp bilýärler. Üniversitemiz Sloveniýanyň paýtagty Ljubljana şäherinde ýerleşýär. Bu şäher taryhy mirasy, tebii güzelligi we ýaşaýyş derejesiniň ýokarlygy bilen talepler üçin aýratyn tejribe götürýär. Ljubljana öz häzirki zaman binalarlary we taryhy ruhy bilen ilham berýän okuma kurslarynda öýtýär. Menim muallimçilik edýän üniversitetimde kompýuter we maglumat ilmleri fakultetinde alyp barýan işleriň bir bölegi ilmi baglar we innowasion taslamalardyr. Bu taslamalarda döwrewak we ýokary tehnologik çözgütler peýdalanýar. Olaryň arasynda ilmili intellekt, blockchain, bulut hasaplama, sanly we post-kuantum maglumatlary ýaly tehnologiýalary bar.